Ya Rasulallah wa qudwatana lan nad'al gharba yudannisuna lan narda abadan zillatana Ya Rasulallah Ya Rasulallah wa qudwatana lan nad'al gharba yudannisuna Inheme jewanlar, inheme zenanalar dişini dolduryp, günäsi şoň boýna bolýar. Zarurat boljak bolsa, bir zady bolmaly ki, şoň jamaede janyşini bolmaly. Şonda zarurat diýip bilýär. Aýa biz dişimiz çekdiremizde mesnuýy diş goýup bilmeýäris meger? Nirede zarurat boldy? Zarurat diýýänleri şidir diýipdir ki, Zarurat ol bir zatdyr diýipdir. Ez-zaruretu muştekkatun minez-zarari. Zarardan alnandyr zaruret diýenleri. We huwe en-nazilu mimma la medfa'a leh. Wagtyky ony çekip aýyrsaň, o zady aýyraňdan soňra, oklaňdan soňra, oň jaýyna defa edip-de jaýyna düşjek zat ýok bolsa, şonda zaruret öe geler diýen. Şu zatlardan radiýadan gygyrypda, şu forum özüne günä gazanypda, külli heleýler, jewanlar, şoňa meýzeşler, nadan adamlar, nadan adamlar şondan tebiýet edip dişini dolduryp, şu günäler enjam berip ýör. Şola-da biz falan ahunyň boýuna diýmekligi hiç şerigat kabul etmeýär. Şu adamlaryň delili ýok. Bes biz ynsan-y munafyk biz. Biz näme diýip Ymam Agzama mugallet diýýäris? Ymam Agzamdan tebiýet etmäni, bir ahundan tebiýet etmelimi? Kim meger, o-da biz ýaly muasyr bir ahun. Bir wahabi ulama kagyz berdi diýip dükdörleň zadynda ýazylyw. Muny meselem Tekahun berdi dogry diýip. Tekahun kim meger? Bir wahabi. Tekahun kim meger? Bir wahabi. Bir wahabi. Biz özümiz mugallidi Ymam Agzam bolmaly şerigat bar kitap bar. Ýene bir muradiki bar. Ine şu diş doldurmaň hakynda. Şu diş doldurma musulman dogan 20 ýyl 25 ýyllap şuny şu wehhabiýetiň alamaty diýip biziň aramyzda ulakan bir fitne okladylar. Hatda gelin gyzlar, gelin gelipdir aňyrdan dişi doldurygly. Bu hanawada eke ol şadamat bolupdyr, diş doldurygsyz muny küllen kabul edenak. O gelniň sonra diş dolduryglygy belli bolýar. Oňa diýilýär sen baýat dişiňi çekmeli. Gosluň dogry däseň. Däretiň dogry däseň. O-da diýýär şeýle-şeýle meň Kabul etýän ulamalam şuňa dogry diýip aýtýar, ýok, ýa çekersiň, ýa sen talak berjek. Men çekip biljekkä, tur ugra diýip diýýär, nauzubilla, talak berip goýberildi diýip diýýär. Hudaý saklasyn. Nagadar adamlaň dişi doldurgy bolansoň, şuň gusul dogry däl diýip, ölenden soňra, dünýeden gaýdandan soňra nauzubilla şoň dişini ammarda sen çekip alan adamlar bar. Indi bir gürrüň bar. Ki 20 ýyl, 25 ýyllap şuny tebliğ edip gezildi biziň aramyzda. Emma soram bir kefinden dänildi. O belli boldy, ýok bir wehhabiýetiň alamaty däl. Oňam şu arada şu bolan kemçiliklere, şu muşkilatlara ertir kyýamat gün kim jogap bermeli? Wede nagadar dişler gitdi, hop diş-ä bir gabyly jobran zat. Nagadar adamlar zähmmäden tutup gitdi, nagadar adamlar dişini çekip gelşikden gaçdy. Bular bir gabyly jobran zat. Kyýamatyňa bir kän zerer berjek zat däl. Emma nagadar şu arada şu tohmet, kine, kuduret iki arada döregli, ertir kyýamat gün nauzbillah kim, kim jogabyny bermeli şuň? Ne diş doldurmak hakynda? Hudy Türkmenistanyň öz mejmui fykysy bar. Ýedi däne başlygy bar, muhtelef ýerden ulamalar. Şo ýediň altysy kabul etdi ki, şu ähli sünnet wel jemaat Hanefi mezhebiň fykynda bir şu dogry zatçy. Ol bir neferem ki kabul etmedi, oňam raýy özüne mübarek, biz oňa-da falan zat diýende. Ýöne musulman dogan gürrüň şuň üstüne ki näme diýip awal bir bir zatlar ki bidune tahkyk gelip aýdylmaly, hop şu bir mesele mesele fykhy işi. Mesele fykhyda hudy mezhebiň içinde tefawuty raý bolýar. Hatda wagty bir mesele jedid öwe gelýär, hop biri dogry diýýär, biri ýalňyş diýýär. Ony haýdan soram şu tahkyga gelýär. Hem çynany ki şu mesele Mejmei Fykhy Türkmensährada tahkyga geldi. O soram belli boldy çünki Hanefi mezhebiň öz fykynda, hatda Ymam Muhammed rahmetullahi aleyhiň öz raýy şi. Şunda hiç bir irat ýokmuşdyr. Indi gürrüň şuň üstüne näme diýip ahy biz gelip barak hem şu forum ulakan zererlere sebäp bolmaly. Hop nahaýatan aýdylmaly kepçi da musulman doganlar şu mesele mesele fykhy Tapawuty raý bar. Her kim öz ynam etýän alymynyňka gulak as diýip aýdamala. Emma ýok. Şo ganymat bir zat tapsa, şol derrew şo wehhabiň alamaty diýip şu günki gün bana hem ýabşyrylýar. Wehhabiýet şu gün biziň aramyzda bir bir alet bolugulşy, bir bomba atom şi. Bir adam biriniň tersine keplese, şony derrew üçkenem, eger çenlike şoň aýtýan zady Hanefi mezhepde-de bir dogry diýen ýeri-de bolsa, şony derrew şoňa wehhabiýet mark urulýar. Indi şu Amerikan tutum-da nauzubilla. Amerika näme diýdi? Her kes bamanist, u terrorist est diýdi. Her kim biz bilen bolmasa şu terrorist. Mundan-da gürrüň bolup durmakyn. Indi hemme seň aýdanyňa gulak asmaly, seň aýdanyňa gulak asmadyk wehhabi bolmaly. Nauzubilla musulman doganlar. Şu ulakam bir ýalňyşlyk şi.